Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 28-nji maýda geçirilen saýlawlarda 20 ýyllyk dolandyrys möhletini ýene bir gezek uzaltdy. Munyň bilen ol özüniň Türkiýany ikä bölýän we ýurdun sebitdäki harby güç hökmündäki pozisiýasyny güýçlendiren barha awtoritarlaşan siýasatyny dowam etdirmek üçin ygtyýarly galdy. Onuň saýlaw bäsdesi Kemal Kılıçdaroğlu bu ses berişligi soňky ýyllaryň iň adalatly saýlawy diýip atlandyrdy. Ýöne onuň netijesini sorag astyna almady. Resmi netijeler Kılıçdaroğlu'nun sesleriň 47,9%-ny, Erdoğan'yň bolsa 52,1%-ny alandygyny görkezip, ýurdun çuň iki bölegi bölünendigine isharat etdi. Bu saýlawlar ýurdun taryhyndaky iň möhüm ses berişlikleriň bir hökmünde häsiýetlendirildi. Opozisiýanyň Erdoğan'y prezidentlik kürsüsinde çalyşyp biljekdigi barada berk ynamy bardy. Türkiýede durmuşyň barha gymmatlamagy Erdoğan'yň meşgurlygyny sarstyrypdy. Indi Erdoğan ýene 5 ýyl möhlet bilen ýurdu dolandyrar. Onuň tanqidçilari ony häkimeti öz elinde jemläp, demokratik gymmatlyklary sarstyrmakda aýplaýarlar. Erdoğan bulary reddedýär. Ol Ankarada eden ýeňis çykysynda ähli gapma garşylyklary ýyzda goýjakdygyny, şeýle-de halky milli gymmatlyklaryň we arzularyň esasynda birleşdirjekdigini wada berdi. Tüm tartışmaları ve çekişmeleri bir kenara bırakarak milli hedeflerimiz, milli hayallerimiz etrafında birleşme, bütünleşme vaktidir. Emma sol pursadyň özünde çykyşynyň ähengini ütgedip opozisiýany tanqidlap başlady we hiç ýyly delil getirmezden Kılıçdaroğlu'nu terroristler bilen ısnışmakda aýplady. Erdoğan Türkiýe üçin häzir iň esasy meseleniň inflasiýadygyny aýtdy. Geçen ýyl bu görkezüjiler 80%-a golaýlapdy. Saýlawlaryň ikinji tapgarynyň öň ýanynda Türkiýanyň milli pul birligi lira hem rekord derejede pese gaçypdy. Erdoğan saýlaw kampaniýasy döwri görnüşinden adamlaryň ünsüni ýurtdaky ýiti ykdysady meselelerden sowmak maksady bilen ses berijilere milletçilik we konservativ çykyşlary bilen ýüzlendi. Kılıçdaroğlu saýlaw kampaniýasy wagty ýurda has demokratik we jebitlik ýoly bilen akitjekdigini söz beripdi. Ol ýekşenbe güni geçirilen ses berilişligiň adamlaryň awtoritar hökümetiň üýtgedilmegi boýunça isleglerini äsgär edendigini aýtdy ve özü üçin ses berenlere minnetdarlygyny bildirdi. Oy kullanan, sandığa gidip oy kullanan ve oyunun hakkını arayan bütün vatandaşlara buradan yürekten teşekkürlerimi gönderiyorum. Saýlawlarda Erdoğan'y goldanlaryň aglabasy ony Türkiýe üçin münasip lider diýip atlandyrsalar, Kılıçdaroğlu ses berenler esasan hem ýaşlar ses berilişiň netijelerinden lap keç bolandygyny aýdýarlar. Yani artık gerçekten küskün bir gençlik var. Bütün etrafımdaki muhalif düşüncelere bakıyorum. Artık herkes küskün. Ýaşlaryň köpetiniň lapy keç boldy. Daş töweregimizdäki opozisiýany goldanlary sine därin welin, olaryň hiç biriniň keýpi ýok. Ýagny bu ýurtda biz bahary unutdyk ýa-da özümiz döretmeli boljak. Görnüşinden adamlar gyşdan hoşal. Bu ýerde edip boljak zat ýok. Yani ülkenin bağrına bıraktık, kendi bağrımızı yaşayacağız. Çünkü halk kıştan memnun. Yapacak bir şey yok. Dip İstanbul'un ýaşaýjysy aklawçy Hulya Yıldırım 29-njy maýda Reuters gullugyna aýtdy. Erdoğan'ın ýeňisi Türkiýedäki köp sany türkmen migrantlaryň arasynda hem durly garaýşlary döretdi. Häzir Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Merdan Badyrov bular barada Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Türkmen migrantlaryna gelsek-de, türkmen migrantlary belki saýlawyň nämeligini ýa-da bir syýasy düşünjeň nämeligini belki şu saýlawda gaty bir göz ýetirdimi diýen de sebäbi saýlaw näle bolýan eken, munyň mitingleri, dalaşkärler, ýa-da başga bir syýasy partiýalary açyk göz bilen görüp bildiler diýip düşünýär. Türkiýe geçen ýyl Aşgabatyň haýsy esasynda Türkmenistanlylar üçin 30 günlük wizasyz syýahat düzgününi ýatyrmagyna hem garamazdan bu ýurt henizem türkmen raýatlary üçin özüni çekiji ugur bolmagynda galýar. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň sanlaryna görä, häzirki wagtda 200.000 töweregi Türkmenistanly kanuny esasda Türkiýede ýaşaýar. Ýöne resmi däl sanlar Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sanynyň has ýokarydygyny görkezýär. Kılıçdaroğlu'nun ýeňilmegi Türkiýanyň NATO ýaranlary Erdoğan'ın Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen gurýan gatnaşygyndan howatyrlanýan ýurtlar üçin gynançly habar boljagy meňzeýär.
Putin Erdoğan'a özünün ýeňis gutlagynda "Eziz dostum" diýip ýüzlendi. Amerikanyň prezidenti Joe Biden özünün Twitter hasabynda "Men iki taraplaýyn we umumy global meseleleri boýunça NATO ýaranlary hukmynda bile işleşmegi dowam etdirmäge nazar aýlaýaryn" diýip ýazgy galdyrdy. Erdoğanyň Swetsiyanyň NATO agzalygyna garşy çykmagy, Ankaranyň Moskwa bilen ýakyn gatnaşyklar saklamagy we Siriýa boýunça ılalaşmazlyklar Amerika bilen Türkiýanyň gatnaşyklaryny kynlaşdyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hem Erdoğany ýeňsi bilen gutladylar. Öz ýylatynyň esasy azatlyklaryny berkçäklendirmekde tanqid edilen Berdimuhammedowlar munyň demokratiýa iradasy esasynda gazanylan siýasy ýeňis bolandygyny öňe sürdüler. Erdoğanyň tanqidçilari onuň ýeňisi bilen Türkiýanyň dowlalygyna awtoritar döwlete öwrüljekdigine alada bildirýärler. Erdoğan 2014-nji ýylda Türkiýanyň prezidenti boldy. Oňa çelini 2003-nji ýyldan başlap ol ýurdy premier minister hökmünde dolandyrypdy. Birleşen opozisiýadan dalaşgar hudurlanan Kılıçdaroğlu 2002-nji ýyldan bäri ýurdyň parlamentiniň agzasydyr. Ol 2010-njy ýyldan başlap Respublikan Halk Partiýasyna hem ýol başçylyk edip gelýär. Şu günler Lewap vilayatynyň orta mekdepleriň uçurumlary harbyglyga çağırılıp başlandy. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy 29-njy maýda Sewitden maglumat berdi. Harbyglyga çağırışyň ýazgy mewsüminiň dowamyny 18 ýaşyny doldurýan ähli erkek raýatlar gulluk borjuny ýerine ýetirmäge çağırylýarlar. Türkmenistan 18 ýaşdan 27 ýaşa çenli bolan erkek raýatlar üçin ýylda 2 gezek 1-nji aprel 31-nji iýun aralygyny hem de 1-nji oktyabr 31-nji dekabr aralygyny harbyglyga çağırış mewsümi elan edilýär. 30-njy iýuna çelini 18 ýaşyny dolduran raýatlar hem harby gullugy çağırylýar. Diýip Lewap Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Gulluga alınıp gidilýän raýatlar harby wekillikleriň saglyk komissiýalarynyň barlygyndan geçirilýärler. Mysal üçin 29-njy iýunda 18 ýaşyny dolduran raýat 18 ýaşyny dolduran gününiň ertesi 30-njy iýunda gulluga çağırylýar. Diýip Lewap sözüniň üstüne getirdi. Bu aralykda harby wekillikler orta mekteplerden uçurum bolup ýokary hujaýlaryna finanşmakçy bolýan ýaş ýigitleriň ardalaryny kabul etmeýär. Maglumat üçin aýdylsa 2020-nji ýylyň noýabryna harby boşluk we harby gulluk hakyna Türkmenistanyň kanunyna goşmaçylary we üýtgetmeler girdilip ýokary hujaýlarynyň synaglaryna gatnaşmakçy bolýan mektep uçurumlaryna harby gullugy 1 ýyl möhlet bilen ýyda süýsürmäge ruhsat berildi. Ýokary hujaýlaryny girmek planlaşdyrýan oglanlar harby gullugyň möhletini ýyda süýsürip bilmeýärler. Diýip Lewap ýaşaýjydýar. Daşary ýurtlarda bilim almak istek bildirýän ýaşlar hökmany suratda ýokary bilim edarasynyň çakylyk hatyny alyp şol hatyň originalyny harby wekilliklerdäki ýörüýte topura görkezmeli. Elektron görnüşinde ýeberilen çakylyk hatlarynyň göçürmeleri harby wekillikler tarapyndan kabul edilmeýär. Käbir enatalar daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryndan çakylyk hatlarynyň elektron görnüşini alyp, şol hatlaryň göçürmelerini harby wekilliklere görkezýärler. Ýöne harby wekillikler elektron hatlaryň göçürme nuskalaryny kabul etmeýär. Diýip bir enata Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýerli ýokary hujaýlaryna finanşmagy meýilleşdirýän ýaş ýigitler harby wekilliklere arda ýazýarlar. Ýöne harby wekillikdäki terkerdeler raýatlaryň ardalaryny kabul etmeýär. Diýip Lewaply enatalar aýdýarlar. Lewaply ýaşaýjylary görä Türkmenistanyň harby gullugyň möhletini ýyda süýsürmäge degişli öňüne gelýän ýazylmadyk düzgünler pary peşkeş edilen öňkleri ýaly dowam etdirilýär. Enatalar öz çağalaryny harby gullukdan bir mewsüm alyp galmak üçin harby gullugyň möhletini bir mewsüm ýyda süýsürmek üçin para berýärler. Paranyň möçberi $500.000 aralygyny üýtgeýär diýip bir Lewaply ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň orta mekdeplerden uçurum bolýan ýaşlar henüz gutorduş synaglaryny hem dolu tamamlamady. Ýöne garamazdan harby gulluga çakylyk hatlaryny kabul edýärler. Zatlyk radiosy mektep uçurumlarynyň gysgaly harby gulluga çağırylmagy bilen bagly ýagdaýlar boýunça Lewap vilayatynyň harby komissarlygyndan hiç ýyly kommentariýa alyp bilmedi. Aşgabatyň polisiýasy soňky bir näçe ýylyň dowamında paýtagtyň gejeki klublarynda reýd geçirdi. Şeýle hem paýtagtda kafeleriň we restoranlaryň iş wagty çäklendirildi. Çäklendirmeler azy eltip berýän hyzmatlara da täsir etdi. Hepdeniň dowamında Hoşal Aşgabat paýtagt Limon adly bir näçe klubda reýd geçirildi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä bardaglar 24-nji maýda başlanypdyr.
Polisiýa we gözegçilik edaralary özleriniň ýokardan edilen buyruklara laýyklykda hereket edýändiklerini aýdypdyr. Barlykda çäklendirmeler azyk ugrunda iş alyp barýan kärhanalara hem degişli boldy. Kafeler, azyk dükanlary we azyk önümleri bilen öpçün edýän hyzmatlara akşam saat 9-dan soň işlemek gadagan edildi. Çeşmeler bu çäklendirmeleriň şu hepdeniň ahyryna çenli dowam etjekdigini aýdarlar. Barlyklaryň sebäbi aýdynlaşdyrylmady. Emma gejeki klublara edilen reýdler hem restoranlara we kafelere gezilen çäklendirmeler orta mektepleriň soňky jaň dabaratyna we uçurumlara mektebi gutardyş dabaratyny bellemegin gadagan edilmegine gabat geldi. 25-nji maýda mektebi gutardyş dabaraty Aşgabat gününe hem gabat geldi. Azatlyk radiosynyň habarçylary uçurumlaryň gutardyş dabaratyny bellemezlikleri üçin 25-nji maýda kafelere we restoranlara ýaşlary kabul etmegin gadagan edilendigini habar berdiler. Şol gün diskotekalar hem ýapylypdyr. Bu ýylky soňky jaň dabaralary berk çäklendirmeler we howpsuzlyk çäreleriniň berji edilmegi bilen geçirildi. Polisiýa Aşgabatyň köçelerinde patrullyk etdi. Polisiýa awtologlary köçelerde aýlandy. Polisiýa toporlary bolsa ýollarda awtologlary saklap barlyk geçirdi. Şäheriň ýaşaýjylaryna akşam saat 9-dan soň köçe çykmagyny gadagandygy barada duýduruş berildi. Häkimetleriň aýratyn ünsi şäher teýilgählerine hem gönükdirildi. Bäşaýyk ýadygarlygynyn gerleşýän teýilgähi Aşgabat teýilgähi we beýlekler polisiýanyň gözegçiligi astynda boldy. Akşam 10-dan soň köçelerde hiç kim diýen ýaly ýokdy. Ýollarda wagtal ýük ulaglaryny ýa-da ýürüti belgili awto ulaglary görmek bolýardy. Dip anonim gürleşen çeşme aýtdy. Habarçylar bu çäreler detasy üçin ýaşlara gönükdirilendigini, olara şäherden çykýan ýollarda hem gözegçilik edilendigini aýtdylar. Şeýlelikden okuwyň gutaranlygyny şäheriň daşynda bellemäge tynanşan ýaşlar hem öz planlaryny ýerine ýetirip bilmediler. Barlykda ýaşlar bilen baglanşykdaky birnäçe helakçylyk barada hem belli boldy. Habarçylaryň sözlerine görä, hadisalaryň birinde okuw jaýlarynyň biriniň uçurumy awtolog sürüp barýarka uklap helakçylyga uçarapdyr. Beýlekesinde mektep okuwçylarynyň bir topary derman serişdirleriniň ulanylmagy zerarly ketelhana düşüpdir. Mundan öň mekteplerde ýaşlara okuwyň gutarmagyny degişli dabaralara gatnaşmak gadagan edilipdi.